Assalamu alaykum oglanlar. Gowy ýagdaýlaryň. Oglanlar şu videomy gönüdýän kızlar wat etrawynyň naça nikahy Meýlis bayramyny üçin izlenýän. Meýlis pikir etýänsiň sen arazy saklap işimi etip bermedi men maşynamy etip bermedi. Saklaryn, kösäryn diýip pikir etme hiç açan. Arazi kösä bilmersiň. Arazi maşyna alyp sen gaýyň içinde howulsyna dank goýaňda da maňa gerek maşyn. Hiç il ýagdaýda gerek. Men bir ýerden işe barsam, akşamam işden gaýtsam, boldy maňa başga hiç zat gerek. Ýöne. Sen menden arada gaýa salmak üçin, gaýa maşyn dastak etmek üçin gözle bölümine gözledip işe gelip jaňa etip elmeli. Men gönül gaýa bardym. 10 munda ýetirmänç gaýa bardym. Barşa howla salsyn nidir? Öz wezipäňden peýdalan. Men dawat etmedim, bolýa sallym. Dokumentler diýdi, hemme dokumentlerimi berdim. Guratlygym hemme zadym dokumentlerimi berdim. Sen soň bahana tapyp bilmän. Bu sen saklapdyrlar, durmaň geçipdiň nipaçlerini diýip meni saklanaga diýemde. Ýok, sen saklapdyrlar, sen durmaňsyň diýip özüňçe tokga çykar. Ha, giýjäň içinde. Bolýany men saklamarsam diýdim. Jerimesini töläjek diýdim. Banka diýdim. Tölegini töläýik, gelaýar niýsem. Ýok, suwda geçýär sen işiň diýip. Men elimden arza alyp, arza ýazdyryp, giýje plan köçede turuqa, görmän geçip menden arza alyp, "Näme sen meni suwda geçirmedin? Maşynym 35 gün sakla. 35 günden soň sen men näme etdiňiz diýip gelemde bar 2000 man pul getir, maşynyň aljak bolsaň diýip. Bolýa men 2000 man pul berdim. Sen men garyb oglanny ala, ýöne garybyň howsary. Men berdim 2000 man pul. Ýöne bu düýkün eden işiň näme sen? Näme esasynda menini sallan? Näme esasynda men geldim, gaýy saklady, durdum. Barşa maşyn gawa galyp gitdi. Näme dokumentlerimi berdim? Näme dadym bermedim? Bermedik dadym mı? Dokumentlerimi ama elinde du. Hemme dokumentlerimi berdim. Bar resminamalarymı berdim. Sana bahana ýok dalo. Sen öz wezipäň bilen peýdalanjak bolýarsyň. Peýdalanyrmaýan men sana. Men sana sen barada video kanal. Näme Mercedes'de ok. Sen barada kan videolar. Ene mekan täşlip üçin men kay boldy da dokumentlerimi alanna diýe. Bolýa mene tehditler ufoglan. Bolýa buna näme gerek? Buloglan şu maşynyň çöregiýe. Sen bir ýerin çöreginden kesip. Indi sen çöreginden kesseler nälik bolar özüňe? Ýokmy? Ýokmaýa. Ýöne nesip bolsa sen marada bir video goýaryn men Allah ýol bersin. Goýaryn. Maňa maşyn gerek. Men sürmeýän maşyna. Ýöne sen marada kän videolar goýup ýokary işgärlerine ýetirer duraryn nesip bolsa.